Emma bu jelesäň mowzusy. Gürrüň şuň üstüne ki şi Hanefi mezhepde biz geçen jeleselerde aýtdyk. Bir gün Mewlud hany diýip şol bir jelese tutjak bolsaň Hanefi mezhebiň ulamalary şuňa ejaza beripdirler. Emma näporum bolupdyr şu Mewlud hany bir günki Hanefi mezhepde barmyşdyk. Ony bir aý eltipdirler. We bir aýdan-da näporum şuny onki aý eltipdirler. Şuň hakynda inşallah taala size gürrüňdeş bolmakçy inşallah taala. Awal aýtdym ki Şi Mowlut hanyň äslini bonýadan rişesini türkmen sarada gurup giden ussady merhum ýaňky Hajy Abdullah al-Kadyr ahun Dagystany merhum Ýarmät ahun tagsyryň uly ussatlarynyň biri. Şo bende ki bir şafyül esilmişdik. Soram belli bolşundan henefi mezhep bolupdyr. Henefi mezhep bolsa-da henefi mezhebiň çarçuwyny derňemäni gynansak-da o tarapdan Şyh Osmany Kürdistany-da merhum o-da gelipdi balahan şoňa muşewwek bolup Şu suratynda şu halafy ähli sünnet wel jemaat henefi mezhebiň paýasynyň mebnasynyň tersine şu Mowlud hanyny şola Türkmenistanda ýördüpdir musulman dogan. Ki geçen dersede gürrüň boldy, bu men yhlap edip duran zadym däl. Şo wagtda Nazar ahun Mahri Galinjik Allah rahmet etsin bendäni şo bendelere şo kitap ýazyşyp muň hakynda nagdyr-ha gürrüňler edip Emma gynansak-da şularyň öwlerine geçirmäpdirler. Bu gün hem biz hem öwüne geçirtip başarjak ýa biz hem wezipämizi bitirjek. Ta hakyň yzyna geljek adamlar haka görä bolsun ertir kyýamat güni biz öz ýükümiz bar ahy mundan agraltmaýly ýani biz hem bilýänimizi şuň hakynda aýtmaklyk gerek inşallah taala. Ondan şu taýdan indi şu bölekde hormatly Hajy Abdurrahman ahun Teňňe ahun Tagsyr Tananyň öz bir eden ygrary bar. We şu eden ygrarynyň üstünde biz gürrüň etjek inşallah şu jelesede. Näpormy şu Mowlud hany bir günden bir aýa we bir aýdan näpormy onki aýa barapdyr. Ussady muhteremiň şol öz bölek beren gürrüňi bar. Bir dişiň mebnasy bilen bir gürrüň beripdir. Şo gürrüňi goýup bar. Öňçä şeýle tagsyryň, ýagny Ýarmät ahun tagsyryň eşiden, gören dişiniň hakynda. Ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana şoň hakynda gürrüň berýär. Şuny bir gulak asyň, soňram inşallah taala şuň bilen gürrüň edeýli. Gaýa şerigatda bize diş esl bolup başarýarmy? We diş näme hetde maňa saňa bar ahym şerigatda delil bolup başarýar? Ahun aga şony goýup ber. Bir wagtlar Tahyr gürrüň berýär, biz Gökleňde arajykda okyp ýatyrkak bir diş gördüm diýýär. Aýa şerigatda bize diş esl bolup başarýarmy? Şuny biliň, Ähli-sünne wel-jemagaň ýanynda delil dört. Ulag araba diýenleri bir tekiz ýerde ýörüýär. O daglaň içinde ýörüýän zat däl. Şonda gygyrdy diýýär, Ýarjan, Ýarjan diýip, hüjreden çykdym. Gel bir amanadyň maňa. Falan kes şu amanady saňa iberdi diýip diýýär, görsem bir jäbe diýýär. Getir äkedi diýýär, hüjrä girip açdym, görsem bir dekmeç bilen diýýär, on bir käse bar içinde diýýär. Ony şo-da ýaňky bolýa taňry ýalkasyn diýip, şoňa çykjak bolamda oýanapdyryn diýýär. Ozan muny Abdulkadyr ahun tagsyra ussat şoňa aýtdym diýen. Ertir namazda aýtdym, şüjre-şüjre bir diş gördüm. Bir dişiň ýorgudyny men erti namaz okaýamyzdan soňra menden täbil al diýip diýe. Oňa şelli men pikir edeýin. Olam ertir namaz okydyk. Tesbih sanaldy, zat etdi, indi derse gitmeli bolamyzda gel bärik. Sen bir gören dişiň şi Mewlid bernamany şi mantagy türkmen sädäne okudan falan kesdi. Şol okudypdy. Indi şol iberdi diýipdir da. Men şi mesen sowgady saňa falan kes iberdi. Şol iberdi diýende şoň awa adyn şon iberen bolsa ol deslap Mewlidi şu mantagada ibtida eden ibtikary şo Mewlid okudypdyr. Ahulary çagyryp indi sen-de bir On bir käsäň on bir aý, bu dekmejiň-de bir aý möwlitli aý diýipdir. Sen möwlitli aýda ders-de okymarsyň, ders-de okutmarsyň, şunda gidip teblig edersiň, möwlit okýarsyň. Möwlit okymaýan obalara baryp möwlit okýarsyň. O bir dekmeç, doly dekmeç bilen guýup on bir käsäni doldurylýar. Sen-de şu bir aýda bigadry teblig et, teblig et, şo bir aýdaky tebligiň täsiri beýleki on bir aýa bolup dursun diýip. Şoňa täbir etdi diýýär. Bolýar Tahyr diýdi. Ondan soň Tahyr näme iş etdi? Mewlid daýy ders goýup, bizleri-de äkidip, oba-oba aýlanyp, Mewlide rowaç berdi. Ýani aýtjak bolýanym, ruýa diýenleriniň heý bir hakykaty bar. O ruýaýy mermuza, buşra, bular älekide pygambaryň agzyndan çykan gep. Ruýa diýenleri pygambarlygyň 46 böleginden bir bölekdir diýä, äleki zat däl ahy. Onuň üçin Şo ruýany gören salyh adam bolsa, şony ýordurjak bolaňyzda-da bir alym, bilýän adama ýorduryň. Ine hem öz eşidip duran gürrüňi şu musulman dogan. Pes onda Mewlud hanyň aňyrsy şula başlan wagtynda-da şuny ne Kurandan, ne hadysden, ne Henefi mezhepden hiç bir ýerden şuna deliller ýokmuşdy. Belki bir däne dekmes bilen on bir däne käsäň mebnasy bilen gelip-de Henefi mezhebiň tersine gelip bir däne amaly iliň arasyna. Sogap diýip, eneden dogma bolýaň diýip, ýok, ýok aňkynda kitaplar, zatlar ýazylyp baragyn, sen şu günki gün jamada nagadar ha şuň hakynlar harjy-harajat etdiler millete mütäessifana. O-da näporum, bir diş iki gelip dersi Kurany tätil etmeklige, dersi hadisi tätil etmeklige, dersi fykhy tätil etmeklige, hüjräni tätil etmeklige dessur berýän diş, o näporum hudaýlyk bolup başarar. O näporum hakyky hudaýlyk diş bolup başarar. Ki Hanefi mezhebiň dogry tersine bolup duran zatlary şoň bilen rowaç bermek bolupdygyny bu günki Hudaý saklasyn. Inäle kim aýaşy wagan Ussady muhterem seň öz beren gürrüňiň içinde baki sen mör biziň ýanymyzda dört däne esl bar diýip aýtmadyňmy? Kuran diýdiň, hadys diýdiň, ejma diýdiň, kyýas diýdiň dämi? Hop şu haýsy birine sygýar şoň? Hajy ahun, tagsyryň özi şu aýtýan gürrüňini goýup ber. Ta tagsyryň özi iddiasy belli bolsun. Siz ahkam ittihaz etmeklikde bir zady şerigatda sogap diýip aýtjak bolsaň, nämeden delil tutulmaly? Tagsyryň özi aýtýan sözüni goýup ber şada. We siz hanefi mezhep dämi? Mezhep diýen zat ýokdur. Mezhep bidgat. Bir zat aýtsaň Kurandan delil barmy? Hany Kurandan delil? Şuny biliň, Ähli sünne wel jemagaň ýanynda delil dört, Kuran bir delil, hadys bir delil, gyýasy müştehit bir delil, ijmagy ummat bir delil. Şuňa edille-i erbaga diýerler. Her kim şu edille-i erbaga ygtykady ýok, biliň ol adamlar gümradyr, mezhepden çykan, ýoldan çykandyr olar. Her kim şu edille-i erbaga ygtykady ýok, Biliň ol adamlar gümradyr, mezhepden çykan, ýoldan çykandyr olar. Ine kem sen şu aýtýan usulyňa bize kabul. Kurandan delil bolsa, hadysdan delil bolsa, ejmadan delil bolsa, kyýasdan delil bolsa, o-da ne sen men seniň meniň düşünişimize görä, muştehitleriň aýdanyna görä delil bolsa, o delil delil bolup başarýar. Emma sen bir dişden delil tutmaklygy, hormatly ussat Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagdyr tana, sen şu bäşdenjini nirden getirdiň ussat muhterem? Aýa diş maňa saňa bu günki gün bir jelese iki set derset Hanefi mezhebe ters, We ili siz şufaryň günäkär edip gezip ýarsyňyz, aýa şundan nawalahym şerigatda delil boljakmy? Ertir kyýamat güni Allah tebarek we teala näme jogap bermeli? Ýöne iki geplese näme diýerler? Mowludhanyda näme? Mowludhanyda nagadar ha ters şerigata zatlar bolupdyr şu günki gün. Ki men geçenki jeleselerde şoň hakynda jüdägäne jüdägäne gürrüň berdim.